Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň ýurtdan çykmagy hasam kynlaşýar. Fevral aýynda raýatlar daşary ýurt pasportlaryny almak işinde goşmaçy çäklendirmeler bilen ýüzöýüz boldular. Käbir sebetlerde raýatlara pasport bermekden ýüzöwürler, beýleklerde arada tapşyrmak üçin ruhsat berilýän wagt möhleti epesli azaldyly. Bu aralykda daşary ýurtlara wiza almak hem kynlygyna galýar. Türkmenistanyň raýaty indi täze pasport almak üçin dokumentlarynyň möhletiniň gutarmazyndan bir aý öň migrasiýa ulugyna ýüz tutup bilýär. Ozal pasportyň möhletini uzaltmak üçin 6 aý öňünden ýüz tutup bolýardy. Bu arada 27 fevralda Türkmen News habar berdi. Neşir pasporty taýýarlamagyň möhletiniň hem gijikdirilýänligini ýazýar we dokumentin adaty 30-45 güniň dowamında taýýarlanmak üçin para bermeli bolýanlygyny belleýär. Daşuguzda paranyň muktary 5000 manatdan başlanýar. Bu bazar narhy boýunça $260, marda bolsa narhlar $1000 ýetýär. Bu pul köp sanly araçy arkaly migrasiýa gulugynyň işgärlerine geçirilýär diýilip habarda edilýär. Fevral aýynyň ortalarynda döwlet migrasiýa gulugynyň raýatlara biometriki pasport bermegi wagtlaýynça bes edenligi ma'lum boldy. Azatlyk migrasiýa gulugynyň Balkan vilayatyndaky bölümindäki çeşmeleri munyň ýokardan hem dilden berilen tapşyryk bolup, bu barada resmi kararyň ýokdugyny ma'lum etdiler. Biometriki pasport almak üçin nowatlary ýeten raýatlara bürokratik päskelçilikleri döretmek dilden tapşyryldy diýip migrasiýa gulugynyň işgäri Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Migrasiýa gulugynyň wekilleriniň sözlerine görä özlerine dilden edilen şeýle görkezmelerde kararyň sebäpleri dünýädäki dartkynlylyk we durnuksuz ýagdaý bilen baglanyşyklydygy aýdylypdyr. Şol buratyň özünde Daşgabatdaky habarçylarymyzyň biri pasportyň berilmeginiň wagtlaýyn bes edilmeginiň täze pasport üçin blanklaryň gutaranlygy bilen düşündiripdi. Resmi taýdan tasdiklanmadyk ýa-da ret edilmedik bu maglumatlar Türkmenistanyň gitmek üçin biometriki pasport almak isleýän raýatlaryň sanynyň köpelen döwründe ýüze çykdy. Pasporty wagtynda almak kynçylygy wiza almakda da böwet döredýär. Habarda daşary ýurtlaryň konsulluklarynyň ýüz tutýan raýatlaryň pasportlarynyň möhleti gutarýança 6 aýdan az galan halatynda wiza bermeýänligini belleýär. Bu aralykda Türkmen Helsinki fondy häzirki wagtda Türkmenistanyň 10 raýatyndan diňe biriniň Türkiýe wiza alyp bilýänligini habar berýär. Gateway International Wiza merkezi 10 adamdan birine wiza berýär. Wizanyň möhleti 1 ýyl, onuň dowamında Türkmen raýaty Türkiýe baryp bilýär. Mundan başga da onuň möhleti 15 ýa-da 30 gün bilen çäklenýär. Wiza berilmese, ýüz tutan adama onuň sebäpleri aýdylmaýar diýilip Türkmen Helsinki fondunyň maglumatynda aýdylýar. Gurama syýahat hukugynyň halkara kanunlarynda berkidilenligine ünsi çeker. Her kimin islendik ýurtdan şol sanda öz ýurdundan çykyp öz ýurduna dolanmagy hukugy bar diýilip Guramanyň maglumatynda adam hukuklary baradaky ähli umumy jarnama salgy berilýär. Türkmen häkimetleri adam hukuklarynyň bozulýanlygyny resmi taýdan ikrar etmeýärler. Türkmen resmileri düşündiriş bermekden gaça durýarka ýurdun raýatlary pasport hem wiza almakda kynçylyk çekerler, serhetde esasy saklanýarlar we ýurdun daşyna çykmakda edenetlikli päskelçiliklere sede bar bolýarlar.